Salam dostlar. Hemmeňizi Täze Tanış YouTube kanalyna hoş gördük. Men sizin bilen Ahmet Hezratov. İlkinci bölümümizde sizin bilen Fujifilm X-T4 kamerasyny tanıştyrdyk. Bu kameranın esas aýratynlyklarynyň biri. Bu kameradan 2 ýyl öň çykan X-T3 Fujifilm X-T3'den näme tapawut boldy, näme özgörşlikler boldy diýseniz, birinci agdak geçek özgörşlikleriň biri ekranyň ýokary aşağı öňe ýyda we gapdala öwrülmegi. Bunyň peýdasy näme? Siz özüňizi vlog şeklinde video çürýäňiz ýa-da kamerany bir ýere goýduňyz, özüňiz video ýa-da surat aljak bolýaňyz. Bu kamera sizin özüňizi görmeňizi we videony suraty kontrol etmeňizi peýda edýär. İkinji aýratynlygymyz bununla esasy meni özüne çeken aýratynlyklaryň biri hem göwresi. Göwresini şeýle seredemizde berde 3-4 sanyk hatta 5 sanyk tegelek knopkalar ýer alýar. Knopkalarda men özüne çekende birhili öňkü has ýerki döwrüm kameralaryny täze model kamerada görkezjek bolupdylar, şo howany berdiler. Ondan daşaram sekundda 16 kadr suraty çürüp bilýär. Bu en esas aýratynlyklarynyň biri. Kamera bilen birlikde lens 18-55 lens hem çykýar. Bu kameranyň ýene bir aýratynlyklarynyň biri. Siz özüňizi vlog düşüreňizde ýa-da haýsy bolsa da bir hereketli video düşüreňizde bu lensde optik stabilizator we göwrümde IBIS stabilizatory ýer alýar. Bu size ýankylyşmaýarlyk videonyň titremeginiň öňüne alýar. Ondan daşary hem bu esasy şu kamerany alaňyzda esasy men size maslahat berjek zatlam kameranyň menyusynyň düşündiriş videolaryny görün ýa-da bunun bilelikde çykýan kitapçygy katalogyny okan. Sebäbi bunun ýaman çylşyrly bir menyusy bar. O menyusyny men hem intak dol öwrenip bilmedim. Sebäbi bu kamerany alanma intak kenwatken bolanok şeýle görüşüňiz ýary menyusy şular ýalyrak. Diýsen çylşyrly ýöne pikir edýän men ýakyn wagtda öwrenişime inanýan. Sebäbi men hem bir näçe tanıştyrýan, öwredýän videolar gördüm. Ondan daşary aýtsak, bu kamera kim üçin? Bu fotoaparat kim üçin? Bu fotoaparat ähli surat ýa-da video düşürýän adamlar üçin niýetlenen. Sebäbi esas sebäbi bu fotoaparat sen meselem öýünde maşgalaň bilen gydykly pursatlaryny ýaza geçirjekmi, video çürjekmi, ýa surat aljakmy? Ýa-da sen amatör şekilde surat ýa-da video çürjek bolsaň, bu kamera seň üçin ideal kameralardan biri. Dostlar, bugün biz Fujifilm'in Türkiýedäki esasy magazynyna geldik. Berde men size Fujifilm'in beýleki kameralaryny we beýleki aksesuarlaryny görkezmekçi. Gelin has giňişeýin görelim. Dostlar, magazyna geldik. Berde görüşmek ýaly bir näçe aksesuarlar, sumkalar var. Berde bir näçe tripod görnüşleri yer alýar. Şeylere gelsek, berde lens görnüşleri yer alýar. Bu lenslerin hepsinin öz edýän işleri bolýar. Lensler barada da aýratyn bir video etmekçi fit bolsa we berde görüşüňiz ýaly men X-T4 barada size aýdypdym. İki sanaty rengi yer alýar. Bir rengi gara, beýleksem grey. Şimdi bularım men özüm has grey'ini gowaramsam, şunu tanıdymda, şunu görkezmäge has makul bildim. Ne dostlar, berde olsa esasy ýagtylyk ışık bermek üçin ulanýan aksesuarlar yer alýar. Şeyler berde bir näçeden softboxlar bu. Başga da berde aksesuarlar tapyp bilersiňiz. Dostlar, bäri gelenizde siz arkayn haýsy kamerany aljak diýseňiz ýa-da haýsy kamerany aljagyňyzy bilmeseňiz, ýa-da X4 aljak bolsaňyz, bäri gelip ýürüýte işlerinden sorap, isteseňiz daşy ulanyp, hani özüňiz barlak görüp, has içkin injelep, has içkin elinize alıp görüp alıp bilersiňiz.
Hava dostlar, ne Murat ağamız yanımızda. Bir Türkiye'deki Fujifilm vekillerinden biri. Merhaba Murat abi. Merhabalar. Nasılsın inşallah? Güzellik, sen nasılsın? Ben deyim abi. Şimdi abi sana sorularım var. Türkmenistanlı arkadaşlarımız buraya gelerek hani almak istedikleri kameralar vesaire hani aksesuarlar almak istediklerinde gelip rahatça deneyerek alma şansları var mı? Tabii ki. Bütün bizim mağazalarımızın Türkiye'deki 9 tane mağazamız var, showroom'umuz var öyle söyleyeyim. Bunların hepsinden gönül rahatlığıyla gelip makineleri deneyip lenslerle, hepsiyle çekimlerini yapıp hatta kimisi şey de yapıyor, SD kartlarıyla geliyor hafıza kartıyla içine koyup örnek fotoğraf ve videolarını çektikten sonra evde inceleyip sonrasında gelip alabiliyorlar. Peki abi Fujifilm Türkiye'ye nasıl bir geliş yaptı? Şöyle, Fujifilm daha öncesinde Türkiye'de bir distribütörlüğün altındaydı. Ama 2012 yılından itibaren işte Japonya direkt kendisi buraya gelerek distribütörlük değil de Fujifilm'in kendisi Türkiye'de yönetmeye başladı. Bu sayede de bunun birçok avantajı oldu. Hani hem fiyatlar bazında oldu, işte yurt dışındaki böyle özendiğimiz uygun fiyatlar şu an Türkiye'de de geçerli. Böyle fiyat politikası olabiliyor. Bunun sebebi de arada distribütör olmamasından dolayı. Bu şekilde Yani devam size ediyor. arkadaşlara biz Fujifilm X-T4'ü tanıttık. Şimdi sizin düşünceleriniz neler? Fujifilm X-T4 şey. Yani şöyle, Fujifilm'in içinde çalışan bir adamın bunu önermesi çok efektif olmayacağı gibi düşünüyorum. Ama hani şunu samimiyetle söyleyebilirim ki piyasada şu anki kendi sınıfındaki makineler içinde özelliklerine baktığınız zaman yani en iyi makinelerden birisi. Hatta ben en tepede görüyorum bunu. Sebebi de yani fiyat performans oranına baktığınız zaman işte video tarafında 10 bit dahili kayıt yapabilmesi, çift SD kartlı olması, gövdesi işte suya sabuna, çamura dayanıklı olması, yani kötü hava koşullarına göre dayanıklı olması gibi birçok artı özelliği var ve diğer taraftan da şeklen de çok seviyorum. Hava zevk dostlar, olarak Murat abinin dişi yani kalkayım belki gelip herkili kamera ya da aksesuar alacak olsanız kalkayım gelip çekinmeyin ne herkili sorulmanız var olsa ne herkili kirlenir, rahatlanır, bağ olsa kalkayım gelip fotoğraf at bilen isteseniz hani ben barlak görecek, edip görecek, ailesin beylesin görecek giyseniz hiç meselesiz kalkayım gelip fotoğraf bilersiniz. Murat abi size yardımcı olurlar. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Ayırdınız. Havodası, ikinci teknoloji bölümümüzün hem sonuna geldik. İndiki videolarda görüşeceğiz. Hoş, sağ olun. Şu görünükten o kamera. Yine azıcık idrak düşür. Son kumu itti yani. Dostlar, şimdi diğer şimdi diğer bir de ne kuralım. Şeyle görközsem, şu an öğrendik, size görünüyor. Samırda durma, öyle ne şey benim emektim. Karıştı. Serhat ne yaşadı aytmadım ben. Dostlar, ikinci videomuzun sonuna geldik. İndiki videolarda görüşeceğiz. Hoş, sağ olun.